Bizim taliplerimizin arasında yamanı yoktur. Buların hemmesi birege gollaw vermege taýindir. Aýratynyň biri bu işte has ýokdur. Tahirmi? Elbette. Ol hemmeden ýetgeş. Fakultetimizin akıllysy, o diýip uludan demalýan gyýylaryň sany sajak. Awul. Düşnükli. Ana senin şolong biri boldum. Mene ýöne soraýdym. Ýöneligine ýöne bolmagy mümkin. O neresi sen görün fırsatında cadıladan ýaly. Sen ne gördün aýdyp bilen? Selimova. Durowar Selimova. Şarlowkow. Yeni näme boldy? Gülsultan Cemal. Atyrganmasana. Men seň adyňy ýöne köýse ataň adyna tutaýyn ha? Ýogsa men seň adyň dol tutýansam, başym aýlanyp gözüm garaňkyrak gidýär. Bilýärmi? Hani gepin köpeltmesene. Ine şeyde, okuw oturýan talipler tejribe taparına uğramadan öň bayramçylyk akşamyna çakılyklar. Tilden başga hem bir şey paýlap çykdym. Ine büde kere. Minnetdar Jepbar. Ýöne men Ýönen bolmaz. Men bu akşamda çykyş etmek üçin estrada ýyldızlaryny nägünlikle çağırdım. Beýle bolsa Şarlowkow. Biz pikirlenäýäris. Dogrudan Zühre? Zühre. Bime da bolmasana. Men bu çakılıgy ilki bilen tahyra gowsurdum. Görüşänsek. İnne olsa önseriň. Şu bayramçylyk akşamyna menen goşandym. Ören oludur. İnne olsa ähli aşyklar üçin geňsil taýsyz Gözel Anna Muhammedowa aýdyp aýdýar. Hadi gaýsalaryň. Yıllar deňdi arasa meydan, ajaýyp jadyl düşemin diýer. Min şeýle batly aýyň boýnuna, bemin sağlaşygym bakytygy. Min batly bir saýraýar, saçlarım içiman oynayan, veri uçan bu alem koşar, gödürlükten yüreğim coşar. Min baklı bir sayrayar, saçlarım içiman oynayan, veri uçan bu alem koşar, gödürlükten yüreğim coşar. Ajaýyp jadyl düşemin diýer. Men şeýle batly aýyň goýnuna, bemin sağlaşygy hem bakytygy. Ýyllar deňdi arasa meydan, ajaýyp jadyl düşemin diýer. Men şeýle batly aýyň goýnuna, bemin sağlaşygy hem bakytygy. Saçlarım içiman oynayan, bir uçan bu alem boşan. Bir borsana giyce abi var. Bor diyeyim. Borsana. Şagalan kendi önümüzden turmadı diye. Ay sihini qatırağa açıyorlar da. Yok, o näme üçin? Diýsen ajaýyp boldy.
men öňkü koýan ýerimiň taliplerim şagalaňy oňarýarlar. Ýöne men öýe ýireklerini ýemden gaýdy berdim. Elimin güzel gıydı tukatlansa, men ödüm yolla şöpmünni, müyünü sayan, on tukat goğunu açadım gelýär. Talipleň akyllar hükmünni, gyý ýüreklerini paralayan tahirin gadaly he? Kadarına aydama koli, desana yattın diye. Goýsaňyzlar. Hanonna destan aýdym da. Hicran dağından aşıp, şuur yara yetiştim. Semenderde sargırıp ödödümden tutarsam. Halil kimin öňünde örtensem oda düştüm. Otlar mama guldardır. Yoğuracağını kavuştum.